Bu ýatlama türkmeniň saýrak dilli bagşyty özüniň ýakymly owany bilen üç möjük ýol goýup giden merhum Ustad Halipa bagşymyz Arslan Ataýew bagşlanýar. Bu neçik ahwalat seher çağında sungutuň terguli sollu diýdiler. Barçalar goýup hicran dağına ajal solon guli yollu diýdiler. Ödünü münasip täsin yol ýasap sungutuň ýoluny olum bir hasap hemişe iyilgünün kalbyna ýaşap ödünü söýdürüp billi diýdiler. Allardyk sungutuň mahmal gülüni adım ýeşur bolan arslan gulyny çekendir ençeme agar zulmü sabır gidip taqat dollu diýdiler. Ömrüň ençe ýyly zindanyna gally hoşlaşyk pursatum şol ýerde gally hosarlaň alaşdyz armanyny gally ýürekleň tarny üzdü diýdiler. Merhum mollum ganim zindan golundan alyp gaýtdyk uzak maryň ýolundan jesedin götürüp sag solundan başyň kıwla goýup bollu diýdiler. Ýatyrdyň ortada bir kysym misli ol qara gözleriň açyk dur esli ağaň radadır diýen nesesli şondan soň gözlerini yumdy diýdiler. Aýralyk gurusun ýakdylar jany neyledin ey pelek usadym hani baş ujuň saklaýyp atyryp daňy gurutmaga wagt bollu diýdiler. Säheri bilen üýüşüp giden jemaat bellenen wagtyna golaýlap sagat eltilip goýulanny ortada tagat mollalar Allahu ekber diýdiler. Tagat götürli ögülýä tarap naçarlaň sesetde ýydyňdan garap kimseler algaşlap kimseler ýöräp aralar taşlaşyp gal diýdiler. Goýup perdentlerini ol söýen ýary terk edip barýasyň bakyýa sary hemmelerdim ýady ah çekip zary ahyrky jaýyna geldi diýdiler. İmay bilen içki jaýy sallylar desur tabam kılıp doga kıllylar. Merhum niçik adam sowal sallylar 3 mertebe gowadamdy diýdiler. Gölewçiler gaýdyp geldi ýydyna ayet doga kılıp çöküp diýdina her kim ellerini sürtüp ýüzüne jaý cennet bolsun amin diýdiler. Şeýdip tamam molly artlanyň döwri
Yağışı yatlamadan doludur ömrü. Bu zatlaň barsam Allah'ın emri. Wagty gelip kaza doldu diýdiler. Bağışlar içinne usatlaň biri. Bulur kalbymyzda diridir diri. Yolun dowam eder perzendin şiiri. Dowamaty dowam boldy diýdiler. Dowamaty dowam boldy diýdiler.